Düşmanını tanı. Sizde hökmän düşmanınız bar bolmaly. Kimin size ziyan berýändigini bilmek isleýärsiňizmi? Onda aşağıdakylary ýerine ýetiriň. Saja ýa-da gadyna 3 nahar çemçeti duz goýun we onu oda goýun. Duz gyzyp şakırdap başlandy. Duzu sagat diliniň tersine agaç çemçeti bilen 3 gedek garyň we şunu aýdyň. Düşman belli bol, ziyan berýän özüňi paş et. Soňra odu öçüriň we duzu akar suwda ýuwuň. Muny et we 3-5 güniň içinde erwet adam özüni görkezdir. Jaňadyr ýa-da haýsydyr bir haýyş bilen eliňe ýazar. Ya da hatta öýüňe baryp görmekçen bolar. Bu ırmy ulanyň. Goý durmuşyňyzda sizediň akowy we akowun adamlar gurşap alsynlar. Video like goýun we kanalyma ýazylmagy ýatdan çykarmaň. Gerekli ırmlary täliýnamaňyzy almak, düýş ýordurmak ütleseňiz liçkamda habarlaşyp bilersiňiz.